Sonra halkara maslahatı qatnaşıcılar Gurbanogul Berdimuhamedov adynaqy çağılar sağıldyş dekeldiş merkezine tarap uğradylar. Arkada şäherniň owudunlygy, arasalygy mehmanlarda uly täsirler galardy. Gahrman arka dagymyzyň tagyllaty bilen binýat bolan bu şäher ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleriniň aýdyň beýanydyr. Gurbanogul Berdimuhamedov adynaqy çağılar sağıldyş dekeldiş merkeziň öňündäki meýdançada ýaýbanlanýan çykyşlar ören täsirli boldy. Bu ýerde zehinli çağılar öz dörüjülük başarnyklaryny görkezdiler. Çykyşlarda watanymyz, garaşdyrlygymyz, hemem beýtaraplygymyz, berkararlygymyz we bagtyarlygymyz, beýik döwrümiz, döwlet başçylygymyzyň hemem gahrman arka dagymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri joşgul wasp edildi. Çykyş edýän çağılaryň hataryny Gurbanogul Berdimuhamedov adynaqy çağılar sagyldyş dekeldiş merkezine bejerge alýan ýaşajyk Türkmenistanyň bardygyny bellemek gerek. Munyň özi çağılaryň dörüjülük başlanýyşlaryny höwetlendirmek we olaryň ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmak ogruny döwlet tarapyndan edilýän aladanyň netijesidir. Gahrman arka dagymyzyň öňden öňjülükli başlanýyşlary we hormatly prezidentimiziň taýsy tagallarlary esasynda ýurdumyzda ýaş neslin bagtyar durmuşda ýaşamagy, dowly derejede dinç we döwrüwa bilim almagy, dörüjülük bilen meşgullanmagy, giň dünýä garaşly, sagdyn bedenli, terbiyeli adamlar bolup ýetişmekleri üçin giň ýerimli işler alyp barlýar. Bagtyar çağılaryň ýurdy, iň süýji arzuwlaryň, belen maksatlaryň hasyl bolýan mekany garaşdyr. Hemişelik betarap Türkmenistan watanymyzda çağılar döwlet tarapyndan aýratyn uly üns alada bilen gurşalýar. Ýurdumyzda çağılık adamyň ömrüniň möhüm faktory hökmünde aqrar edilýär we ösüp gelýän ýaş nesilleri jemgyýetimizde dowly derejeli durmuşa taýýarlamak, olurda dörüjülük işçilerini, ukyp başarnyklaryny ösdürmek, ýokary ahlak käýfiýetlerini, watançylyk, raýatlyk duýgularyny terbiýelemek iler tutulýan bu diýipler hökmünde kesiplenýär. Munyň özi ýurdumyzda durmuşa geçirýän ýaşlar siýasatynda öz beýanyny tapýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaş neslin dörüjülük ukyplaryny we zehinini ýüze çykarmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şu maksatdan ugranyp Türkmenistanda bilim, saglyk goruş, beden terbiýe we sport ulgamlaryny kemleşdirmek boýunça maksatnamalar amala aşyrylýar. Şäherlerden owalarda çağılan we ýaşlaryň sunugat dünýäsine has içkin aralaşmaklary üçin şertler döredilen dörüjülük merkezleri, ýürütü sunugat mekdepleri, medeniýet öýleri kereket edýär, selgähler döredilýär. Munyň özi ýaşajyk Türkmenistanyň köp taraply zehinini açmaklary üçin mümkinçilikleri döredýär. Ýurdumyzyň we dünýä medeniýetiniň gazananlaryny özleşdirmäge höwetlerini artdyrýar. Ýurdumyzyň ýaş raýatlary baradaky hemme taraplaryny aladanyň olaň barça durmuşda ýaşamagy, sağlaşykly ösmegi, beden hemem ruhy taýdan sagdyn kemaly gelmek üçin gerew şertleri döretmegiň gahrman arka dagymyzyň başyna başlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov tarapyndan eýdiglerle durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlaryň biridigini bellemek gerek. Şunu durmuş gollawyny mäsaj çağılara aýratyn üns berilýär. İnsanperwerlik, ýagşylyk etmek, biri gollamak ýaly asly ýürelgiler asyrlar boýu türkmen halkyny tapawutlandyrýan esasy häsiýetler bolupdyr. Häzirki döwürde bu ýürelgiler çağanyň kanuny bähiyetlerini öpçün etmek we goramagyň huk kepilliklerinde en atasyndan jyda düşen çağanyň jemgyýete uýgunlaşmagyny, olary öz başlyk durmuşa taýýarlamagy görüpdirlen ykdysady we ýürütü çärelerde öz beýany tapýar. Sonra halkara maslahatda gatnaşdylar, merkeziň çağılary bakça bany körpüleriniň püştepde taýsyna tomoş etdiler.